Vanguard Art Private Limited. Fiction Pictures. Anupan Kher, Oli Puri, Cemil Şerigil, ilkinci gedek ekranlı Saniya Vindol Mihra, Priti Jahnivani, Kamal Sadona, Şeylehem Johnny Liverwell'in Petita Gavritrikar, Eş boyunca tur ötkeşleri, Şirinhem Eliber, Gayvin Miguel, Anitevlin Numu. Studiyada təsirlik dörüdən renk koşulların erəcələn Rajit Sudaraji, Ayretin təsirliklərə cevap verən Sanjat Sankar, film Parsat Film Lebe studiyasında Mumbai'de öndürüldü. Şeperçiliğin timarlan Trilles Craft. Senariyetin yalan Manoj Tyagi. Gepleşiklerin urunan Sanjeev Puri'ninki. Acayip gowhurlar gitanjali cemedekşi. Bu Hindistanlı şiir kampanyalarının biri. O kımmat bahadaşları taraşlama ve yılmama bilen meşgullanıyor. On hocanın atası Mehuma Choksi, Afrika'nın gün ortasına akıp, kımmat bahadaşları ödeller bilen kazvalyar eken. Son 72 yılın içinde bu gowhurlar Choksi'nin maşgalasını değişti. O şeydip nesilden nesile geçip geliyor. Hakik gözellük. Sana yarayam ediydim. Ona yarayam. Dolasanız lan, siz çeğilyan mı ya da kartışka? Hoş geldiniz Cenab Bobby. Hakikatlerim değişmeye düşünüyor ekeniz. Bu gowhurların bakası 1 milyar rupiya. Dağışların bakasının ahmeti yok. Hüvvetin bakasının ahmeti var. Bu yerde Cenab simpatim var. O Cenab Choksi'nin gowhurların eyesinin menajeri. Onunla gürleşesiniz ediyor mi? Ay yok, şeyde bir nakıl var. Kıyın günlerde qovuşan adamların güçlü olup görünüyor. Eğer gowhurlar hakkında bize birilen ruşmalı olaysa kime yutmalıydınız? Cenab Sampat, Cenab Bambata, Tricon Grupa kampanyasının maliye direktörü 2 trilyon rupiya olan kampanyanın hocayını. Bağışlan, 2 trilyon 100 milyar, men sizi yıka alır yani. Siz gürleşiverin. Bana tehir etti. Tanışanımı öğrensin. Bu muzeyin kuruluşunun çadıgıtı. İçinde 3 tane gözükçü kamera var. Zahim taşında yeni 4 kamera. Bu yerde olsa 4 kamera da şu yerde. Bu muzeyin şergi dali. Bu yerde gowhurlar saklanıyor. Zarın içine dikliğine hem de kefeliğine lazer şökleti geçiyor. Eğer onun bir perfiyetçiliğe duşaysa, polisiya cayına başağıylık başlanıyor. Düşünüklü mü? Kulağız. Yattan çıkar. Haçan. Uyacığım. Keretap bolavuri. Yine görüşüyecek Doğancan. Hoş. Anne öz adil elin ey. That's it. Ne şeyle. Bring them to daddy. Sağ ol, berekellah. Toro bu benim namada yok. Sen nerede Toro? Hanım,
Ranjit, han sen qıysağı taptım, gowhurlarım men ne deysene? Men onu bıçakladım. Ol o ýagdaýda udaga ötüp bilmez. Ranjit, sen meselen näme dedin bilýärmi? Sen hiç şurada arky çöp bilen ok. Eger sen gowhurlar arkaýyn alyp bilýän bolsaň, 1 milliardly gowhur ogurlamak näme gerekdi? Dur. Ey akmak, eger sen aýda baraýan bolsaň, ol bu ýerde däl, 2 kilometr daşlykda. Yok jenap, men bu gyz hastagana gidip barýan. Näme ol jenap? Näme ol? Geri bu ýerde näme boldy? Bu kim? Men onu tanamak jenap. Men onu ýoldan tapdym. Men onu hastagana gidip barýan. Sen mol 13-lik bilen tutsak ediň, başlygajaň ediň. Qıydım, men hiç haşın erbe diýişe demok. Men bolsa ýöne yaraly aýala kömek edenlidim. A bular bolsa? Men qıydım. Men şuňal ýerde, şuňal ýagdaýda görmek gelipdir. Men siz gaty gowurýan. Men siz ikiňizem gowurýan. Sekiz. Ine. Hanım yarsın meni yam ettim. On 9, 18, 17, 16. Ine de 15. Ine hanım. Men hemmesini sizin aýdyşyňyzy ýaly etdim. Hoş wagtyňyz. Men hassahana gelemde qydy eýem ýoglan ekini. Ýöne oň ýanyna gowhurlar ýok ekin. Ranjit. Sen haçan düşünürken? Nişananyň etil ortaryna urjak bolan käwagt tawada geçmek bolýar. Toran kranyp dogony bar. Belki gowhurlar bardy, ol birdat bilýändir. Ulaga sara, bu gat çylsyrmly iş. Ähli zat çylsyrmly. Häzir bolsa gowna goýmoşy 50 000 taýynlap goý. Sen näme etmeligiň men taň udagyndan düşündirerdim. Öý hojalygyny olanmak üçin harajat. Okuwa tölemeli pul. Akla uja vermeli pul. Näçe pul? Munça pulu biz nerden tapmaly dogonja? Tapar, alat etme. Gaýg etme. Çet götog boşa daýar. Näme üçin uya? Biz onu kireyine bereriz. Şonu biziň pulumuz ýetermi? Edil hemmetine yetmedi. Ýöne bu ýagdaýdan biz çykarga tapmaly boluruz. Innäýli? Inni öňküden bir näme gowy. Sen o ýerde ýaratsaňam ýa-da guý. Biziň ýeriň ortasyna tarap däle daşyny gazmaly. Yine 2 metr gazsak bolýar. Meni ýam ýoşydan öwtýän şemal duýan. Bir ýerden şemal gelýär. Bu ýere bir gelýär, ýoş bol, ýoş otur. Gowy mence. Zyndan çykandyň ibadathana gurasyn gelýärmi? Doğunum Suri. Şu Surut'tan dünya seyredip Hanuman'ın ne ehil gen zatları bitireceğini kim bilýär? Hora bacaran bali. Bizim düşmanlarımızdan üstün çıkıveriyor. Sen o ýerde näme okuyan? Hanuman'ın aydımını. Hanuman'ın aydımını? Gümmolun gözüme görünmen, qaydyp görnämen, götörlüň. Yoksa men sizi 55 ýyl basaryn. Gümmolun şu ýerden. Şu ýerden garaňyz görünmäýmesin. Durmuş düýüp götür başgaça görünür. Durmuşdaki ak kara renk maňa yaramandyr onu. Inni bolsa tomoş ediň.
San sonunda akıllı oğurlar var. Milyar rupiyalik gövherini oğurladılar. Günnüydün günler tani olar takçıları, duydurucu encamların başından aylanıp geçtiler. Polisiyer herçeli bu anketeci oğurluğun karşısında hiç hil subutnaması yok. Çok dinin netile geçip bilen kımmat bağı daşların nire dediğini Nol var. Bunu pikirlenip görmeli. Onsa da men ya hatustuq ediyorlar ya da batyanlar. Biz barmağımız şey dip şıkırdadığımızda 100 san ulaq setirem durmalı hele. Ne için? Ne için hiç kim taklanan oğa? Bunun aslı oğdu. Seyret, kıyı sürüp geliyor. Seyret. Hanfiş, bu bana değişli. Ayır. Dur. Dur ahire. Dur. Durma da. Ana, görüyor musun? O men ulağıma münaydi ya. Yollansa ulo. Bu gen lat. Biz latreye yuttuk. Göre ne hili oğdan gıyım. Yuva şov. O şeyle var yenglet. Yine bir gerek talam. Akbalın öyle başka bir adamın saklananını itlenlerler. Ve biz sana araştık. Senin mi? Hava. Sen çemgelen öyle bir hep bilirsin. Olur olsa asman yaşayıcıları yalvar bir aşardılar. Siz bir eket bilmersiniz mi? Şey siz sovap kazanırdınız. Siz nereye varmaksın? Siz itlen yerindeki deyin. Gittek buraya iyiceciğim. Hay samsık. Benim onunla. Hani gör, bol. Yani yeriniz, yerde kılyan. Yolu bizim kuyruğunu isteyen mi? Sen iyide isteyen mi? Onunla uluğ sentir. Biz iyicecik bilen iyiden otururuz. Sen aydiyan ne mi? Sürücüye kim mengdes? Sen mi yadı ol? Bar, öğün iyidine geç. O sana hanımanın heykeller. Neden ince kıyız? Raç oğdanca kıyızlar bilen öğün nehil alıp barmalığı senin sormalılar. Düşündün mü? Otur. Bar. Men siz görünmadığımı düşündüm. Bu İkbal hanım. Sizin adınız ne mi dediniz? Hayiş ediyen. Ayda ayında. Men öz adım Aydamak. Ey Huday. Ne için biz birbirimizle tanışmalı hele? Mona. Mona? Ne hil ovadan at Mona. Bu ad entek hiç vakit eşitmendim. Siz nire var yalnız? O ne hil nire var yanıp? Uluğ şu diyen ana değişli. O nire gitli de şu yerde var ya. Suru verin. Ona kulak asman. Sen peyda bolun men öyme oğdanlık çayıllı. Biz ne için bir yerde taklandık? Bizimle piyada gitmen mi? Bu çayda men adamıyım yaşaya. Men onu alıp gidecek. Katov da adamıyım. Bol ya. Yürü ona adam filan tanışı olalı. Sen neme seyret durdun? Romeo. O gitti. Sere dahiri yürüyüştağın ehilli. Oğdanlığını. Kulağız. Sen terk eden fikirler sen hep taşla. Gel qoğusu, on bize neme kaldıranını gurun edeli. Sen nemen gödüğünü tutyan. Uluğun açarı, bilyen mi? Men sana nemen aytacak. Ol düğübünden men diyen kıydım del. Yok. Bilyen, şoň üçin hem sen şunça batlap onun diýmekçi boldun da. Öňe sürüji. Bambeýe tarap eň. Kulak asyan. Çepkiradan suraw, çepkiradan. Kaçın görse öğrüz bir yerde. Oho, bunlar radyoda var ya Allah. Sen radyanı açtın mı ya da zoğulusunu? Zoğullu niyattan çıkar. İyidin bir terör dahiri. Bizim elimizde polisi var. Kulağız. Biz edir şuat uluğu alıp kaçtık. Polisi olsa iyiyem häzirli. Ulu şeyli çaltı iş yap başladılar mı? İkimiz ne pağa çıkaymalı olu koydu. Başına belan tatlanmak dileyenim şu ol ya. Kenlik kılma, yöne salam heyli gedey.
Salam. Biz sizin uloğunuz mu? Bu men ecemin uloğu. Mon bakadını ecemi diye. Näme? Cınap Rona. Cenap, o bu maşgalanın uloğu diyecek bollu. Hava maşgalamınınki. Yer näme bollu? Belgisen başka. Bilýäňim näme? Bize şu ýollar edil şunun ýaly uloğu bir gyýsyp barýar diýdiler. Ol gadagan haritlara ekip barýar diýdiler. Doğru, şiirde bir kız vardı. Şeriden Bruno. Ol edil şunun ýaly uloğu da diýjek bollu. Gyýyz bizi güýçli tiýdikde ot geçdi. Ol ot geçene bir durum ka goýdypdyr. O şeýlek gitdi jinap. Beýle. Ana o tarafa gitti. Uloğu meniň. Tiýdirek gidelim, ýörüň. Yeri Rano. Kıyı tutuğa edelim olsalar, onlar harit tapardılar. Eğer onlar harit tapan olsalar, onda bir de tiýlik vererdiler. Akmak. Seyret bu näme? Seyredem mi? Näme? Başka belgi. Uloğu bolsa öňkü. Şeýledi. Polisiýa edil şok ilim gözleýän ekenine. Menem şonu idim da. Gel polisiýa jaň edeli. Gel hani. Aklından adaşdyňmy? O açar oturtma saçın içine gidileptir. Demek şu açarın açyan ulpunun aslını tükönüksüz baylık yatan olmalı. Düşünüyorsun mu? Acayip. Bu öktü ustanın işi olmalı. Biz häzir çylşyrmy döwür baştan geçýär. Şoň üçin onu biz 20 milyona satmaly bolars. Bolmasa näme? Sana näme teklip etdiler? Barlygym ýa-da paýyňy. Näme? Renkine garany dürlük hemem agramy. Gowherin bakasy karşı 4 tan alamat boýunça ketiplenýär. Näme? Gowherlerim edil adamlar ýaly dürlü. Näme? Bu daş emeli ýatalan. Siz näme diýjek bolýaňyz? Onuň ýokary bakasy 1,5 miň. Sizin aýdýaňyz näme? Gatgow ýasalypdyr. Gowherleriň arasynda bir-birine meňdemeýän tapawut utkan. Seredin, bu ýerde olaň dördüsü var. Sultan. Hova cenap. Şundan başlap şäherde görünme. Hoş geldin Sultan. Thank you. Sağ olun. Bu size. Cenap Puri. Sizin 20 milyonuňyzy halat edelim üçin siz bary ýok 50 miň içilýäňizmi? Hakykate ekinler giýjek başlanýar. Siziň wagtyňyz gelir. Qaytar özünde duruversin. Sağ bol. Size taxtı çağırmalı mı cenap? Yok gerek gel. Şugun men öýe gitmen, Paytununa gedilen jetjek. Delide yaşayan hiç wagt katap mutara çıkmadı. Mumbayda yaşayanlar bolin Viktoriýada tipmeýärler. Bu kadaly ýagdaý. Ýöne siýahatçylar bolin ähli ýerde bolýarlar. Atyňky şowuny. Siz bu gedelenişden lezzet alman, üstüne pul alýaňyz. Men diýjek bolýanda adama siz düşünýäňizmi? Durun. Taklanyň. Bize polisiýa bilen iş salşmak näme gerek? Şeýledämi? Dogon. Yeni 50 rupiye berýän üstüne. Sen ýöne gurla. Gurla ahry. Sen näme kerimi? Ey Hudaý. Papam merin. Siz erkek kişinin eşigini geyipdiňiz. Bu näme çykgynsyzlykdanmy? Gana aýtsaňyz lan. Siz polisiýany görüp arabany saklamagy tapşyrdyňyz. Olaň çykgynsyzlykdanmy? Size söz alıp kaljak gerekiniňiz. Göwnüm bolmasa sizin durmuşyňyz gyzykly wakalardan dolýary. Kofejig çaýnyň. Sizin gedelenjiňiz tamamlandy. Hoş galyň. Papagmy? Men siziň bilen dostlaşyk boldum. Köp adamlar ýalňyz gyzlar bilen dostlaşyk bolýarlar. Men polisiýany çagyryn ýa siziň özüňiz gidermisiňiz ha? Yer bolýada. Bugün bolmasa ýene bir gerek. Kofäni bolýan şert. Çu. Çu janawar.
Ey Victoria 203 pulunu almadınız. Alın ahırı pulunu de. Açar yatayan utu şu yerde öydüyen. Benim şeylim kayıdyan. Siz açarınızı açardınız. Häzir galdyrjak. Özünüz spay alıp bar. Ine alın. Şunu meňde açar men 50 rupiya yatayan. Egerde kıtygly bolsa 70. Bu şeylerin narxymız bar. Yok dogon. Bize ýönüş açaryň haýsy gulpa bolýan bilsek bolýar. Geň zat. Ýöni bilýäňizmi men gulp däl açar yatayan. Bize gulp gerek gel. 70 däli 100 rupiya alın. Ýöne şu açaryň haýsy gulpy gydygy aýtsaňyz bolýar. Maýyp Lukmanyň ýanyna getirip ona aýak goýup bermeňi toýýarlar. Ýöne men hiç haçan aýagyň Lukmanyň ýanyna gelenini görmendim. Yer bolýar garyňyzy gelmesin. Men siziň puluňyzy ýokdugyny görüp durna. Onu nerden bilýän? Yer bolýar, sag bolun. Hoş wagtyňyz. Gidip berin. Onu ýerden bilýär. Sag bolun. Hoş. Me please to find the locker, help me please to find the locker, help me please to find the locker, help me please to find the locker. Help me please to find the locker, help me please to find the locker. दो बेचारे बिना सहारे देखो पूछ पूछ कर हारे दो बेचारे बिना सहारे देखो पूछ पूछ कर हारे रिमेंबर नो फादर ये ऑफर ले लो ना ओ बिंदी सुन लो ना दो बेचारे सहारे देखो पूछ पूछ कर हारे Kaç. Gıyır gitti mi? Çişe nirede? Ine ol. Asıl dur. Bu derman. Samsık. Sen näme garaşyp näme ýerdin gylýan? Özüňe gel. Oňa indi hiç zat kömek etmez. Hoşlaşyň. Bu taýdyatan adama hiç il derman kömek etmeýär. Ey sen näme dostma beýle duşmançylykly çemeleşýän, ha? Men çemeleşim ok. Ýönemin bu otagy gowulýan. Açar diýdiňmi? O gaýdyp geldi. Siziň açaňyz 8-nji goş goýulýan açýa. Siziň ikiňizem hökm edilen. Goş goýulan? Haýsy goş goýulýan? O denan muny hiç kim aýtmady dedi. Eger men islesem sen daýyňa ähli boýnalar. Raç tur. Häzir hor düşükdi, bir ýok bolar. Yok gerek gel. Maňa eliňizi degirmeň. Hanym maňa bir zat berdi-de, onu VP menzilinäki 8-nji goş taklan ýany ýerde goýmak haýyş etdi. Benim sözümde tapylym. Bu açar bolsa. Yok. Oň saňa beren zatyny 8-nji gapyrjakda goýduňmy? Owa. Bar gidiver. Yoksa da men eýän 5 adamyň ganyna galdym. Şoň üçin eger diliňi araýsaň sen 7-nji bolarsyň. 5-den 17-nji bolýarmy? Owa men seni 2-de bolýar. Ilki men 10 bol. Be. Yok, hakamdan andyçy. Demek şol goş taklanýan 8-nji gapyrjakda üýtgüç bir zat bolmaly. Raç, gowhurlar. Gowhurlar? Şeyle. 8-nji goş Yok, taklanýan. Rona. Milyardlyk gowhuryň agramy näçe? Sen bol. Gowhurlar kilelep çeklenok. Olar karatdy ölçeýärler. Ýene şo peltepe başlanmaw. Bolýar. Baçan bala şöhrat. Olar nähildat? Men hiç zat göremok. Sen düýbinden kör boldun. Men tinanşaýyn. Bu näme mollugy? Bu näme mollugy? Nadan getirip bärik, bu näme? Sen ödün nadan. Maňa ber. Seret, bu ýere bir zat ýazylypdyr. Bu ýerde ýyldız çekilipdir. Victoria 203. Bu näme aňladýak, ha? Victoria. Seret. Yıldız bu gowhurlar. Seret.
Yıldız. Bu gowhorlar. Victoria bolsa 203. Gowhorlar Victoria 203 belgili arabada. Sen näme tamaklayan? Görýärmi? Bu näme? Turentek. Serettin ha. Bellik edilen yer. Ine o Victoria 203. Raman Natık, Kayloşa köşesi, 3. belgi, Bardiham. Bu salgımı ýa-da garawul gatlayan ýoly. Turentek. Bahslar üçün saman. Sen muň näme aňladýany bilýärmi? Näme? At şu ýerde bolmaly. Eger at şu ýerde bolsa, onu Victoria da şu ýerde bolmaly. Bolonny gözle. Ine de at Victoria 203. Gowhorlar. Sen näme bardat bulaşdyrjak bolýarmy o? Gel ilkilen öýde kim bardyn ýokmy bileli. Bu ýerde näme öýüm barmy? O ýerde başga hiç kim ýokmy? Başga hiç kim ýok. Men onu özüm oňararym. Sen bolsa Viktoriýadan gowhorlar çykar. Samsyk näme gowhorlar görünüp duran ýerde duruyor diýämiň. Arabany barlamaly. Ýerin soň Onun soňy biz bu ýere giýje geleriz. agiýje düşýänçe biz näme işlemeli? O ýerde kim bar? Bu sizmi? Salam. Salam. Men Raç, bu bolsa Rona. Yer size näme gerek? Siz gerek. Yani bize sizin oyunuz gerek. Gaty owadan jaý. Siz bu yere bildir şokap geldiňizmi? Siz o zol nerede ýaşadyňyz? Ay biz hökümet çayını yaşadık. Yöne bir de çay vaktinin ön boşaltmaya mecbur ettiler. Diýmek siz hökümet adamlarda. Edil beýle däl. Ýöne biz sebäpli hökümet adamlarynyň köpüsi işli bolýarlar. Ulavasın bize sizin çayınız katı yaradı. Şunun özüne biz bir yere göçüp geliyor. Şunanňyzmy? Tölew. Yoksa da bakatnaydın. Ine öňünden şunu alın. Galen nerti verer? Näme şuň berip bolýaka erteli goýjak. Biz şu günden başlap şu ýerde ýaşap başlaýar. Köp sağ bolun. Sima. Sima? Bu ýerde näme sima da barmy? Gideli. Näme üçindir soramadın ha? Sen näme görüňok bu görgülçük görgür ýer ahry. Ahir bir gün sen sebäpli bilen bir zadyň üstünden barmy kaw edýän. Bize o öýdüňe bir giýjelik gerek tahyrin. Sen ýüregiňde bir damjajyk adam kärçilik diýen zat ýokmy? Oňa derek o sende iki adamlyk bar. Ay senin bolýada. Aýyny bar gitde ýat. Sen tek. Daş ýürek. Bağışlaň jenap. Viktoriýaň paýtonçy Raman işine ýyly bar ýa. Sen kim? Şu güne çeldik hatta başlygam o barada kızyklanmandy. Men oň gyýdy. Ey Barbie. Hany getirjek gelmi? Iýem eltdim jenap. Bir 102 Monga Daryan Ballard gämi durulgasy. Ranjit şuun maňa ajaýyp mümkinçilik töretdi. Oň bakata maňa öýüne çekiji görünýär. Senmi? Sen özü Viktoriýaň şeýle giç ýeke galdyryp gidipdiň. Oňa kimen bolsa bir seretmeli ahyrin. Men siziň hyzmatyňyzda hanym. Gulagasyň jenap. Meni ýerlemaňyzy betedim. Biziň umumy dadymyz ýok. Bu beýle däl hanym. Men dünkü gedelenji üçin pul bergili. Şuň küçüýnem.
Siz näme men sizi bugünem öz Viktoriýamda gezdirer öýdýäňizmi? Näme? Gümmol. Sen edil hakyk aýaly alkaýynýan. Maňa ýaraýa. Sen boluň. Bolýa. Ýöne bir şertim bar. Eger siz şu towgudy kabul etdiňiz, Bu näme? agtagatyn naly. Sen şeýli bir tätin. Bozunjur bolsa, sen nädejek boýnuň üçin. Maňa sizden hiç tat gerek däl. Gidin şu ýerden. Tolgunmy? Bu ýatama. Hatda ogurlugam däl. Çynyňmy? Gatyçynym. Dakyp gör. Ay näme? Polisiýa danyklaýmaly borda. Polisiýa? Hanım, elbette bu ýatamada ýöne bu siziň Viktoriýaňyzdan gymmat. Çu. Duruň. Öňe. Siz näme atçapsyna geldiňizmi? Agy, ýoşrak. Men size ýoşrak diýen. Meni bagyşlaň, haýyş edýän. Agy, meni bagyşlaň. बड़ी सुनी थी दिल की ये गलियां जिंदगी आ गई Dur, saklan. O gaýdyp geldi. Ýöne salamlaşmak gerek gel. Men bir zady düşünemok. Näme üçin ol oglun eşigine ýa? Bu sebäpli kelle agyrtma. Eger o ayal koýnugyny gowgöründe saňa oň näme tapawdy wa? İşe başlaly. Sen näme maňa ýürýän? Men ýüreme gow. Gideli. İşe başlaly. Ýoşrak, geliber. Ýör gideli. Tidirek, çaltyrak bol. Sen ýerini gör. Atyňmy? Oturgujuň. Tapdyň bir zat. Yok. Onu koydu maňa kömek et. Men gowulmak bolmasa olar tigiriň içinde ýaly. Bolýa. Nira ýürýäňe seret. Mal. Gowherler üçin etmejek zadyň ýok. Öňürdeme. Ýöne sen öz balkonda okulama bejergisini alarsyň. Yerin olar niredeke? Yeri Rona, bir zat tapdyňmy? Durentek. Olar Viktoriýada gowherler ýok. olar nirede? Kiray bizden aprel tantyklaryny ýataýarlar. Biz şoňa da ýakyn. Men aýtjak bolýandym. Eger gowherler Viktoriýada ýok bolsa, onu diýmek bir olar ogurlardyr. Kim? Rona, Näme? seret o kim? Şoğuyet ýöne ayal koýnugyny. Geň zat. Ol heniçi çalsyryp gedýär. O zatlar ýanyndan çykar. Ol şeýle geçdiňe uradyka. Gowsy şu hakda pikir et. Belki ol öz ýigdiň ýanyna duşa barýandyr. Belki gowherler oňuňa gidilenler. Inni biz näme etmeli?
Sen näme pikir edýän? Oň bilen gitmeli. Ýörenno. Yok, biz oň nile gidýänini bilmeli. Men hemmesine düşünýän. Ýöne beýle towakkuly etmek näme gerekdi? Menne başga alaç kalmadı. Polisiýa men kakam gan korka taplaýa. Kadete suutnama gerek, aklı ucada pul. Menne bolsa hiç zat ýok. Maňa kömek etjek adamam ýok. Ýöne sen Jiginskime bar ahyrin. Sen oňa jogap bermeli. Eger sana bir zat bolaýan bolsa oňa näme bolardy? Uyam. Uyam. Hiç wagt gaýdyp beýle iş etme. Biz bärde sen bilen. Indi sen ýanynda biz bar. Sen omsuzam ediyet barını çekiptin. İnni bolsa ediyet çekmeli ya da birini ediyet çektirmeli mi? Bunu bizim özümüze koy. Hiç saat aytma. Kadırdanım. Görsen biz bilen. Siz kim? Otur. Siz men niye aratmalıysanız? Sen gizliğin gowher kazançyny çal şöhret kazandyň. Gizliğin guramalarda sen eýem şöhrata eýe boldun. Kan konktaky gowherler barady, hey bir täzelik barmy? Ol entek satyp çykarılan ok. Jenaplar, kan konktaky gowherler ogurlanan bäri biz olary ele salmak üçin ýürüýte çäreler belledik. Aýratyn tapşyryk. Tans bolun. O gowherliň ogurlugyny habar toplayan çokmuna gatnaşdy. Ýöne entek o bir zat bilip ýetişýänçe onu öldürtdirler. Ranjidiň öýünden tapylan şu pursatda o Tora atly bir gyz bilen dur. Tora köpden bäri kanun bilen oňşanok. Ýöne gowherler ogurlanan giýjeti onu kimdir bir bıçaklapdyr. Kompýuteryň kömegi bilen bıçagyň sapyna Ranjidiň barmaklarynyň iziň barlygy anyklanyny. Görnäçe zat gabat gelýär. Bu ınana realler. Bu iki iş birbirlerine bağlanışıklı. Yönü Tora'nın ölümü için başka birini tutsak ettiler. Hawa. Ol Victoria'nın paytuğuncusu. Ada Raman, Victoria, belgesi 203. Siz näme diýdiňiz? Siz öteşteňiz o. Ol Victoria'nın eýesi, Victoria 203. Gabat gelmeleri şeyle bir kän. Bu kısmatyň oýny. Belki muň ýalan bolýandyr. Jan ediniňiz üçin sag bolun jenap. Bagışlaň men Sara romanyny ýerden tapyp bilerim. Hany goý ýerden. Hawa? Seniň bilen polisiýanyň uly terkerdet görünüşmekçi bolýar. Ol seniň kakanyň günäkar däldiýe. Şeylemi? Onu ol kim? Ol uly terkerde Jimmy Joseph häzir geler. Sen mi? Jenap, bu adam meni idarlaya. Eşdiýäňizmi? Uly terkerde bilen gitmeşdeňizler, goý muny tutsak etsinler, ha? Köşeş Sara, bu şol terkerde Jimmy Joseph. Näme? Terkerde? Jimmy Joseph? Ey Hudaý, meni gynanýan, başlaweriň. Ýöne siz näme dogry duýgu döretdiňiz? Siz polisiýa bilen duşmak islemediňiz. Ine-de bagyşlaň. Meni bagyşlaň. Inni biz bir kaz kofe içip bilermi? Siz men kakam boşatyp biljek bir zat tapdyňyzmy? Sen kakyn günäkar däl. Ýöne bolin. Sen näme men? jogap sen gözleriňde. Didini, didini, didini,
Ama men taňa näçige de gaýtdym. Bu şol beýle kıydın gideliydi-mi? Bize ýem 3 gün bäri entep ýörüp, hey tapandarmyz boldumy? Kulağız. Indi 2 yıl üçinem jogapkerçilik çekýär. Olaň hatyrasynda näçe gün araşmaly boljagym ýokum däl. Teret, şeytan ağaydın o derew häzir bolýar. Bize ulu tuş düşdü, ýür. Sen nire ýetirme boldun, edidim. Siz delrediniz. Eşen göz ýaşlaryny döküpdi. Delrepsiniz. Delrepdim. Sen özi kakaňa däl diýäňmi? Ýür, öýe deledidim. Göýberin diýen meni. Men uýdum, men. Dogon sen ulaň başyna geç. Menmi? Tomoşaňyzy besedin diýen men size. Gyýdym, öz halanyňa bararsyň. Ajap. Bular Belgiýan gowherleri. Rona senen men görýän adam görýänmi? Eli gowherli adam. Hawa. Ol gowherler bilen biziň çağalypda göjek oýnaşymy dal oýnaýar. Sen onun soň näme barp onu elmiyor sorajak bolýarmy? Yer oň näme ay var? Oň kakanyň kimdiginiň biziňçi farky ýok. Ýöne oň baýly görünüp dur. Ine bar bolany. Düşün ahry. Sen muňla näme diýjek bolýan? Tamam Jimmy dogonçugum. Sen ýalňyş aýdyň öý diýen. Tentek ýalňyşlygy biz goýberdik. Biz? Hawa aýany ýykyl. Maňa däl, oň aýany ýykyl. Oňa? Herniçe bolsa kazan çeşmesine açmadık. Ine şu iligolin taptık. Han göreli? Bu şoňky. Men keteretli. Soňky bir näçeliň içinde polisi düýüp götürüp ütgedi. Hatda ýitiren iliňe tapýan ekenler. Ine mandyçyan, ey babu, olun tek dirmi? Bilemok, men oşamdan soňra täzeden dünýä indim. Bey banu mu? Hawa banu. Oň taýagy eýen bir näçe jinayetçiniň dilini açdy. O sizi ýekirek urunny ýylly sanarsyňyz. Taýin bolun. Neme, bu ören uzak waka. Banu görse bizi gatty gorkudýar. Yaşasın banu. Men boş wagtym ken. Ine jenap seyredin. Näme? O şiirde bolupdy. O nire ýetirme bolla? Sen näme aňa teredýäň? On sen daňdyňa. Sen gatydanmy diýdiňa? Sen bolun. Tomoşaňy tutsahanada dowam edersiňiz. Tutsahanada? Eger bizi tutsahana eksik bolsaňyz, tuhana bir ekitmeň. O ýeriň gözöçüsi gaty rehimsiz. Ha, dogry, o biziň derimi sıpyrar. Sizi şol ýol başyň haýyş boýunça wagtynyň boşatdylar. Bu oň ýalňyşy. Muň üçin ol jogap bermeli bar. Bağışlan senap, bağışlan. Banu, bular ýugunlary tuhana awrat. O näme gerek? Nire dolar? Ine men şonu bilesim gelýär. O tentekleň biri 50 milyon getirmäge söz beripdir. Olar gowherliň Viktoriýada ýerleşýändigini bilipdirler. Belki olar onu tapandyrlar. Onu kim bilýär? Gözel hem akıllı. Ine maňa senden näme ýaraýar? Bu gowherler biz derlemäge mejbur etdi. Olar tapın, ödem çaltırak. Teret durdy. Dogry durdy. Olaň öýlerim 4 adam ahyryn. Bir de yer bolmaz. Yer bir adet yerleşer. Köp sağ olun. Biz bir ýere taşlasaňyz lan. Muhana edidim. Ýagdaýlaryny elgýdim. Yakımlı it var dedim-le. Bağışlan.
Bir topor gerekmeyecek sorular verip vakti biderek geçirip duracak gel. Şoň üçinem göni işe başlayacak. Gowhurlar nerede? Cenab Bobby, bir de teridin ahiri. Hey bizim günümüzde yekeci gowhurda aşı ornayam ha? Gowunmen olmasa, bu gowhurlar şu denanı orladım kadiyan. İnneme günahkarlar gözleye. Yine de bir zat. Yine şu soru. Kriket mi ya da golf? Men vaktim ken. Gowhurlar Victoria 203'tü. O konularsan havar. Gün tertibindeki mesele Victoria bizde. Onu olun gowhurlar yok. Biz hem yerin bağladık. Filmin sonu. Atıt sıralarını bağladın mı? Çıraları? Ben onun köyüne kuşalarlayana sattım. Ne 5000 rupiye andı çiyen 10 berenin hem betişi. Hey Huday. Sen bu cığılığını eşitiyen mi? Bu Gandhiji. Yani on tığırları Hindistan'ın konstitusiyası. Men kakım ilkinci göçürmeni tatıp öz kadan şeşmet açtı. İne de teret meninni kim? Sen Padmasırın. Tambulşanın entek yeni bir neçe gün qaraşar. Senim öz pıkarat ratnağını oğuşursun. Kulağat men toңurrak жаңа derin. Men mehmanlarım var. Uyuşup geliptirler. Birinci gedek gelelerini bular bu yeri kula uğram ettiler. İnni bulara neyme gerek bu yerde? Salam. Ganşan Khanvanın bağlarına hoş geldiniz. Menin go haritler var. İne görýäňiz mi? Bu yerin uşagy yok. Şoň üçinem haritler bu yeri asmandan dökülüp dur. Bu bolsa ähli haritler tapmak bolýar diýiligi. Gramofondan başlap, jibi telefonunu çelli. Boeing'dan başlap raketa oturuşlarını çelli. Men tede näme görkezmeli? Victoria Fernandez entek gelenok. Maskara var. Victoria 203. Men tenteklerin bir sana at koşun araba satıptır. Victoria yok bol, onun tapawdy näme? Ferrari ya da Mercedes alın. Meni aragıtmış kutusu var. Çap edilýän inzam var. Çap edilýän inzam satın al. Mümkün mü men size kutlaryalı arzum yapıp gideyin? Belki Victoria derek Rolls Royce alarsınız. Onu hatta garajdan çıkarmanın takladılar. Siz näme şol Victoria deyip ölüp ýatyrsınız da? O näme gerek boldy? O entek nämejik? Siz näme pikirletdiňiz da? İyi Huday. Serkerde Jimmy näme pikirletdik ha? Haçandan beri polisiýaň belgisi şowuluk getirip başlady. Hani senin şükürün? Bir bolmayan da bar öýdýän. Hani? İne? Alo? Alo? Bu Serkerde Jimmy mi? İlk bilen ýaşaçyk artistleri çıkarın. Sen ha, gökörler özüňiz aldyňyz da, bizi bir goýberin ahry. Bu näme? Biz nerede? Sen mäňe taýýar bolun. Öňç beriň, şeýle düşlükli, öňe birinji gidiş, ikinji durma. Başlaň. Berekella. Şeýle. Usta. Hawa. İki tane qarakçı olur. Ýöne o ýeke olur. Bolýa. Rok ağzı bıçaklı çıkar. Ok bıçağa değer. O iki böyle bölünür. On bir böyle bir qarakça, beyle kız olsa ikinci qarakça değer. Bir okta iki qarakçıyı öldür. Brok mu? Brok. İki adamı. Hava. Bu akılsızlık bor cenap. Bir yerde kimin istiyor? Sizin istiyor. Onunla dilenlen ol. Bolýa, ýöne näme üçin iki? Koy 4 adam ölsün. Koy hemmet ölsün. Tidirek bolun, bana gowhurlar gerek. Öňe. Salam edidim. Men şu filmin himayçisi. Meni ýemkän kinolar surat aldım. Sen şeýle bir owdan ýawady gün watar film gördüňizmi? Men meşhur himayçy. Men filmde iň bir awraýly artist Rocky Rowdy suraty düşýär. Belki sizem suraty düşmek dileýärsiňiz, ha? Ýöňüň men size bar zatlar görkezeýin. Bize iki qarakçı gerek. Ol aňda, bäri keliň, he. Ulrak qarakçı gerek. Gel.
Yer olar nereden tapmalı? Seredin. Hana iksem berik gelin. Olan iksem qarakça emengdir. Gel berik. Berik gelin. Olar näme bize bir zat berecek bolýarlar mı? Yüreklerden bir darda düdülür diýen. Sen bolun. Agir. Gelin berik. Kino suratışçısını elýärmi? Jänap Rok azyş aňyrak düş. Otur şu yerde. Han tur. Mün. Gel araba mün. Acayip gatowy. Ana bolly. Allah aha. Cenap Viktoriyan paytunçysy ilmendir. Derhal başkan tap tez ol. Men adım Rocco. Adım Rocco Rodi. Ana hovo. Sen. Gel verik. Yo. Men gelýän. Gel verik. Yok. Men sana gelýän edil paytunçyaly. Näme? Bu hem sen nereden düştü? Gel verik. Men kime diyen çalt ol. Gellidim gel. Çalt ol. Yer bolýar. Bu Ferkerde Jimmy Joseph mi? Hava aydı verin. Senin bağıtını geldi. Karagolmuşu konşan tıkanvani gürleye. Men şu vaqt işli soňjaňa deň. Gulagatın menne şeýle bir täzelik bar bolýyn, size şeýle bir köp medal berirler. Olary götürmäde sizin kursoňyzda däl. Onu siz bilip koyun. Cevap verin. Alo, cevap verin ahiri. Alo, o ne hiltedir? Cenab, men hemmedin size gurrun bereyin. Yönümen adım gizliğin taklanmalıdır. Cenab, men bir işe uğra adamsı. Aydı bereyin mi? Mana qoğucu kulak atın. Kim var? Bu kino ustadı, bu onu öd işi. Siz kim? Men näme siz bilen guruluşyan mi? Ha? Men Ferkerde Jimmy Joseph. Senem men bilen guruluşyan. Jimmy? Men Ferkerde Jimmy bilen guruluşdum. O bolsa sahna renkleyici bolup ýör. İşiniň daşyndan renkleyici bolup ýörum ka? Näme bolup ýör? Mene düşünem ok. Alıver. Siz şeýle bir ıhlasly ýapyşdyňyz bolýyn, ýöne bayrak bir adama gowşurlar. Bu näme adalatlymy? Mene bu ýerde näme bolup geçýäni düşünem ok. Sana düşünmek okman näl? Sen ýöne alıver. Ine taga. Gowherler gapyň. Bu tente gowherlerdiň bu kim? Oňa gowherler kim berdi? Ine menim şonu bilesmi ýerde? Olar sen berdingmi? Surat almak üçün yasalan ahirin. Ne bolýar? Olar men surat almak üçün ulanýan yasalan gowherler näme diýerler? Olar emeli gowherler. Yasalan, olar näme üçin uruşýarlar ha? Hemmeti 50 yasalanlar. Bular hakykydyr diýerlermi ka? Bağışlan. Bu gowherler hemmeti menki. Eliňiz degirmäň. Nädip olar sen bolýar? Viktoriyan satan men, on içindeki ähli zatlaryň barysy menki. Diýmek bu gowherleri menki bolýar. Bulaň ählisi menki. Ellemäň. Bu sen gowherleň däl. Sen men kimdigini bilýärmi? Şeredinle, ol ödünün kimdigini bilen onu sana gowher gerekmiş. Sen bir köýne kuşulda satýan. Maňa beýle at takmaň. Munamal, ana alber. Cenap, gahrmandyr okuň daş sıpat bilen näet utgaşdyrmaly. Ok ataň zat. Ol ömrüň içinde düşdi al bolsun. Ömrüň içinde hiç kim olardy bilen ştente teljet bilmez. Hemmesi apaň zat. Düşünýärmi? Ajaýyp, gatow cenap. Men pikirlerim hem bir şey ajaýyp. Maňa ömür berin. Ömür berin diýen. Bu ýasama däl, bu hakyky. Senem saglyk üçin owurtlay. Yok. Oyun gutordy. Sen utulluň. Gyýdyň hakadyny tutaqhanadan boşatdylar. Dogry edipdirler. Sarada önüne münasip ýigidi tapdy. Bulam dogry. Bobby Bambata bolsa dälhana düşüpdir. Gatow da. Devian
tapmandırlar. Doğru. Hana ait sen Penjabı fermat almak üçün maryanmy? Owa. Amen Fergezdan. Men haqda alad etmek näme gerek? Men bu pullary näme deyin? Bulary ödüň alay. Gatı owy. Men onunla gittim. Bolýarmy? Bar onu. Bolýar. Yöne gitmeken. Sen bana işin taşıracaktın. Kızıl Çıdır'ın iyine kovlaşmayacaktın. Söz ver. Bolýar. Söz berýän. Bolýar. Bolýar onu. Men gitgen. Bar onu. Men gideyin. Bolýar. Bolýar men gittim. Hemme zat kowy. तो बेचारे बिना सहारे देखो पूछ पूछ कर हारे तो बेचारे बिना सहारे देखो पूछ पूछ कर हारे Rastakip, Ranasakip. Sizin rehim şefaatinde men näme bilen jogap bererkem? Bir şişe viski beräň. Näme? Utanok mu tentik? Biz şeýle bir kän gowy işler etdik ölün. Biz şeýle bir kän gowy işler etdik. Şeýle bir kän gowy işler etdik. Hatta özüme de gorkunç. Ýöne siz 1 milliardlyk pul ýitirdiňiz. Gynanyň dokmy? Yok aýdaňyz näme? Biz milliarda degemiz yok. Hökümet her birimize 500 000 rupiye verdi. Şimdi de arkayını yetir. Biz size sowgat getirdik. Ana o yerde. Yöne bir şert bilen. Gaýdyp Viktoriýanyň üstüne erkek eşigine minäýmegin. Ýoksam ähli arzuwçylyk ýeter.